Birime dinimizi yüreğimize yanyan bolayliň. Birime dinimize ihlas edeýliň. Bir bar güýjüň goýjak bolayliň, öwrenjek bolayliň, biljek bolayliň, haramdan gaçjak bolayliň. Şoňa birime ihlas edeýliň. Malyň mamy, malyň menen dine hytmet et. Diliň mamy, diliň menen hytmet et. Allah kuwatyň menen et, berekellaň menen et. Mızahımçılığı kaptandan ayırmak bilen dinimizi birime gayratly bolayliň. Ey jawan dost, wagtymyz geçip barýar. Ey jawan dost, ey jawan dost. Haçan biz düşünmeli, haçan gayrat minmeli, haçan ihlas etmeli. Ey Türkmen, Müslüman, ey Muhammed Peygamber haqqynan yan dost. Näme dip bilmän şyk bolup geçirmeli din wurryňyny. Näme dip eşitmän şyk bolup geçirmeli. Geçip barýar ha ömür. Fursat şumal ha. Olu qoraq ýaşuly denanylaryň biri geldi. Tawba etjek beýle şeýle. Qazalaň okuýan, qaza okuýsam başyma aýlanýar diýär. Qaza okuýsam başyma aýlanýar. O bir aýtyp oturup okuý. Yaramaýan gynşarda okuý. Saňa maňa dersdirde. Adam ululandan soňra baýa başaýlanar, ýetitirer elinin jowan wagtyndaky haýsy bir güýç geljek. Haýsy bir güýç geljek. Qazasyna yaramandy. Öz bergisine yaramandy. Qaza alsam başyma aýlanýar, hunjan ýykylyp barýan. Emma sen müňňe galla otur, namaz okuy, gudratyň artar başyň aýlanarmy? İmanly dost. Asen gurrun aýdyp bermeler şeýje. Muhammed Resulullah gözümüzün nuri, jahannamyz malymyz fedasy bolsun Resulullah can aleyhissalatu vesselam. Näme diýipdir? Men hemme bi hasenetin felem ya'melha katabaha Allahu Teala indehu haseneten kamile kaza fi sahih Bukhari. Bir musulman adam yüreğine salsa bir sogab iş edeyin deyip Muhammed Peygamberin aydan kefş aleyhissalatu vesselam. Bir musulman adam ey men palan sogab iş edeyin deyip gayratyna, yüreğine yadyna salsa yöne ihlas bilen etjekden yüreğine şoň gyzgynlygy düşüpdir ha. Yöne ýene şoň etip bilmäni galýe. Şol gayraty sebepli, şol yüreğine şo sogabyň ışky düşenligi sebepli de Allah Taala şoňa bir sogab kamil ýazýar diýipdir. Şo sogaby etmese de ha. Edenden soňra näme? Etsoň ihlasyna bara näçe beraber Erhamur Rahimin ýazsa öz ihtiýaryna da Allah Taala. Emma şol bir ihlas edip men falan iş istemde diýip bir ýadyna salsa, sogap ýazyldy da şoňa diýär. Sahih Bukhari'de var Resulullah'ın aydan sözü. Yani bizi, yani seni meni Muhammed Resulullah teşvik et diye, gayrat et. Yöne gayrat edip yüreğine düşenni da Hudaý sana sogap ýazyp nur ýazyp bereket ýazyp dünya ahiretine rahmet ýazyp. Yani musulman adam we haşi öz zindigi hususimda, haşi öýümde erheleğin arasında, dogunçuklamın arasında, ya mahallamizde, ya dehret sancak guslumda, nizafatımda, ya bazarlarda, ya mahallelerde, ya etikadi zatlarda, ya ahlaki zatlarda, ya ameli zatlarda, ya cenayi zatlarda men Allah'ın hükmünü, ulanaz, Allah'ın hükmünü yerin yüzünde yürüyor ýaly. Allah'ın hükmü yerin yüzünde yürüyor ýaly men gayrat edeyin diýdi, hiç sat etmehe de sogap ýazyldy. Allah'ın aydan yerin yüzünde yürüýsün diýip bir ihlas etdi. Hiç sat etmehe de şoňa sogap ýazyldy. Geçirme. Aýrylyň şu gulakdaky, galpdaky pamyklary. Ýugurlylyň şu din iman görrüňine.